Döwletimiz tarapyndan öňe sürilýän döwletli başlangyçlaryň ajaýyp meýgesi bolan bu hususy önemçilik açylyp bolanmaga berilen ilkinji günlerden beri diýer medalini parlayan guruluşy gurunamy işleriniň ilerlemegine özüniň münasip goşandyny goşup gelýär. Hususy kärhanada önemçilik mümkinçilikleri almy nukdaý nazardan öwrenilip, ol döwrüň ösen talaplaryna laýyklykda ýola goýlandyr. Şeýle hem önemçilikde energiýa serýetlerini taşyýtlamak ýaly wajyp wezipeler doly göz tutulandyr. Önümçülükde esasen yerli çiğmallar ulanılmak bilen çiğmal gorlarynyň ýakynlygy we taýýar önümler çekmekligiň amatlykları dol nazara alınandyr. Ýani hususy kärhana Türkmenabad Kerke Amederiýa demir ýolunyň we Türkmenabad Kerke awtology ýolunyň urunyna ýerleşmek bilen bolsa önümçülükde çiğmal hökmünde ulanylýan Toýny Saýed etrabynaky Sakar Halaç etrabynaky Halaç we Köýtönak etrabynaky goda ýataklaryna çekmegi taýýar önümler sargytlar boýunça aljylary getirmegi uly mümkinçilikler döredýär. Önümçülükde her bir iş gününe 550 tonna çiğmaly gaýtadan işlemekligi mümkinçilik bar. Kärhanada Ýewropanyň, Ýaponiýanyň iň häzirki zaman öňde barça injamlarynyň oturdylmagy bolsa, işlen has ýokary hil derejesinde alınıp barylmagyna, dünýä ürünlerine laýyk gelýän önümleri öndürmäge mümkinçilik berýär. Kärhanada guruluşyk maksady üçin niýetlenen önümlüň üç görnüşi: klinker kerpiçi, örtücü kerpiçler we termobloklar, ýani jaýlyň içinde ýyllygy gadaly saklaýjy uly kerpiçler öndürilýär. Bu önümler ýokary çydamlylygy, berkligi, az suw çekijiligi, şeýle hem aýada we gyzgynlyga çydamlylygy bilen tapawutlanýar. Bolsa ýurdumyza alınıp barylýan köp sanly guruluşyk tesgalarynyň öňküden hem gözel we berk bolmagyna münasip goşun bolup durýar. Häzirki wagtda bu ýerde işçi hunermenleriniň 160 3 iş çalşygyna zähmet çekip gelýär. Hususy kärhanada çiğmal, galyplama, guradyjy, peç we gaplaýjy bölümler hereket edýär. Olaň ählisinde de işler häzirki zaman talaplaryna laýyklykda gurulup, kompýuterlaryň üstü bilen dolandyrylyp, awtomatik usulla gözekçilik edilýär. Hususy önümçilikde ýokary hilli önümleri öndürmekde barlykhana bölüminiň uly paýy bar. Bu bölümde gelip gowşaýan çiğmalyň himiki we fiziki häsiýetleri seljerlip öwrenilýär. Hut şol seljerme barlyk işleriniň netijesi esasynda önüm öndürmeklik ýola goýulýar. Kärhanada ýüklemek, daşamak, gaplamak işleri Ýaponiýanyň önüm bolan robotlaryň kömegi bilen amal aşyrylýar. Önümler dol taýin edilenden soňra daňalyp polisilen örtükler bilen örtülüp taýýar önümler ambaryna ol ýerden bolsa sargytlar esasynda aljylara uradylýar. Häzirki wagtda hususy kärhanada öndürilýän önümler ýurdumyza hereket edýän döwlet we hususy guruluşyk gurunamy kärhanalar tarapyndan uly höwes bilen satyn alynýar. Hususy önümçilikde zähmet çeken agdaber işçi hunermenler öndürgen önümlerine bolan uly isligi nazara almak bilen ýakyn geljekde önümden görnüş tanyna hassa artdyrmagy maksat edýärler. Hojalyk jemgyýetiniň keramiki bezek önümlerini öndürgen kärhanasynyň agdaber işçi hunermenleri ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmäge, şular ýaly önümçilikleri ýola goýmaga taýsy tagallar edýän gahrman arkadagymyza hem de arkadagly gahrman serdarmyza hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.